Ve ilim almak üçün yadamalı, harekete geçmeli, yad tutmalı, qaytalamalı, zahmet çekmeli. Käbir kişiler pikir edýär, ilim öwrenmeli diýse, boş wagtyň bolsa gidip, keypin kok wagty gidip bir zatlar okamaly, öwrenmeli, yad tutmaly, bolmasa da gezi bermeli. Men bu däl musulman dogunlar. Nähilek dünýäwi işlerimize wagt aýryan bolsak, olardan öň dinimizi öwrenmek üçin wagt aýyrmaly. Yüzlöý seredýäs käbir zatlara. Dinimize din ilim diýilse yüzlöý seredýäs. Ähmiýet bermeýäs. Şoň üçin musulmançylyk öňe gitmeýär. Aňyr gitse namazymyzy kılıp bilsek, cuma gidip gelsek bir uly iş bitirdik kak diýäs. Ondan aňyrda öwrenjek, gyzyklanjak bolmaýas. Emma sahabalardan misal alsak, nähilek dinimize, din ilmina, ilim öwrenmekle ähmiýet berýärdiler. Misal üçin sahabalardan biri birje hadisi öwrenmek üçin ýörüýte düýe satyn alyp, bir aýlyk ýolagçylyga çykyp hadis öwrenmäge gidýär. Buhari'de gelýär bu. رحل جابر بن عبد الله مسيرة شهر إلى عبد الله بن عنيس في حديث واحد. صحابة جابر بن عبد الله رضي الله عنه başga bir sahaba Abdullah bin Unays radıyallahu anh'ın yanına gidiyor. Ve bu hadisin başka rivayetinde geliyor, Abdullah bin Cabir de düýe satyn aldım diye. Çünkü başka ulagy ýok eken, minip gitmäge. Eşitdim diye şol bir hadis bilýän eken diye. Ölmäkem şonu gidip şondan öwreneýin diye bir düýe satyn aldım diye. Godaňyza getirýäňiz musulmanlar onlar. Birje hadisi öwrenmek üçin ýolagçylyga çykyp gitmeli. Ve o döwrüň ýolagçylyk bu döwrünki alakdal. Gidip gelmezlik wa janyň orta goýan. Ýolda galtamany wa her hilekke howpy wa. Gidenlerine hoşlaşyp sagullaşyp gidýärler, gelmezligimiz mümkin. Şo hili ýolagçylyk, kynçylyk. Bu döwürdäki ýeňilligem ýok. Ýörüýte bir hadisi öwrenmek üçin Cabir ibn Abdullah radıyallahu anh düýe satyn alyp bir ay dowam eden ýolagçylyga çykýar we barýar Abdullah bin Unays radıyallahu anh'ın ýanyna näme? Ölmäkem senden şunu eşdeýinip geldim diýär şu hadisi. Godaňyza getirip bilýäňiz musulman dogunlar. Nähilek ilma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini öwrenmekle ähmiýet beripdirler. Bu diňe bir misallar, buňa meňzeş misallar kän sahabalar tabiinden ömründen. Başga bir misal Ebu Eyyub el-Ensari, meşhur sahaba radıyallahu anh. Medine'den çykýar, Mısır'a gidýär. Uqba bin Amir'in ýanyna. Uqba bin Amir'in ýanyna gidýär. Näme üçin? Bir hadis öwrenmäge, diňlemäge. Medine'den çykýar, Mısır'a gidýär. Ýa-ki diýen şertlerimi gözaňyza getiriň. At bilen, düýe bilen gidip gelmezlik ba, can howpy ba, arabyň çölünne, yssyň içinde, typysyň içinde. Çykýar ýolagçylyga gidýär Mısır'a. Bu gözaňyza getiriň musulmanlar onlar, bul sahaba. Dini gönü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından öwrenen, aýyny men öwrenenim özüme ýetip gönü Peygamberimizden kän zat öwrendim diýip otursa boljak. Ya da ay özüm gidip durmaýyn, gelen gidýän bolsa birinden sonra durna diýse boljak. Emma ýok, näme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hut ağzından eşitden üçin menem şondan özünden eşideýin diýip ýürüýte bir hadis üçin ýolagçylyga gidýär. Ya olmasa Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bize ilim üçin ýolagçylyga çykmaklyga misal berýär. Bu bir kıssany habar berýär. Ol kıssa hem köpüňiz eşitdensiňiz Musa aleyhisselam'ın Hıdır aleyhisselam'ın ýanyna gitmekligi. Bir adam gelip Musa aleyhisselam'a diýär, näme senden alim bamy diýende ýok diýär. Allah Teala wahy edýär. Ýok, plan ýerde men gulumma diýär, senden has alim diýär. Onda Musa aleyhisselam şoň ýanyna ilim almaga gidýär. Ve şu kıssany İmam Buhari ilim almak üçin ýolagçylyga çykmaklyk bölümine getirýär. Misal hükmünde. Allah'ın Resulü Peygamber Musa aleyhisselam ve peygamberlerin üstünlerinden özünden ilimli birinin badyny bilip
Hıdır aleyhisselam ol hem peygamber. Şonun yanına gidýän hem şondan ilim öwrenmeklige. Godaňda ýatyp bilen musulman doganlar. Peygamber aleyhisselam ilim almagy gidýär. Ya bolmasa ýa sahabalar birje hadisi öwrenmek üçin ýurdaşýarlar. Mine şular sahabalar dine, din ilmine, Peygamberimiziň sünnetine şeýle ähmiýet berenlikleri üçin ulu kafir döwletlerden hem İslam'ı ýaýradyp olary musulman etmäge başardylar. Dünýäň o çetine gitdiler, musulmançylygy ýaýratdylar. Indi bize seredeli. Biz bir öýümüziň içindäki hemme öýümüziň, maşgalamyzyň agzalaryna dinimizi öwredip bilemzok. İslam'a gelip dolu musulmançylyga amal etmeklerine sebäp bolup bilemzok. Ama bular dünýäň o çetine gidip kapyrlyň İslam'a gelmegine sebäp bolupdurlar. Näme üçin? Ene şol gaýratlar, şol ihlaslar üçin. Ama biz ilmal bolsak bir şäheriň içinde ýurdaşmak aňyrda dursun, bir şäheriň içinde 50 sanak bahana tapýas, kelläm agyrdy diýäs, işim ma diýäs, aradam kan ay başagy bolaydyk diýäs. Şeýdip ay gün geçip otyr, soraýan näçe süre bilýän? 4 san 5 sanak. Näçe ýyl namaz okap bersin? Ay 5 ýyl 6 ýyl. 5-6 ýyl namaz okap bersin, özüň 4-den 5-den süre bilýän, onam dogry okudysan, onam dogry okap bilmeýär. Tejwid ýok, lat ýok, öz başyna öwrenme edipdir, gezip ýör. Ettehiýatyny dogry okudysan bilmeýär. Aýplap diýemzok musulman doganlar. Gaflatdan oýun olyň diýip diýýäs. Bu ýaltalyk näme üçin bolýar? Näme üçin biz dinimizi öwrenetimiz gelenok? Näme üçin gaýrat edemzok? Ya olmasa çağası bolupdur 7 ýaşynda, 8 ýaşynda, 10 ýaşynda. Çağaňa din ilmini bermek üçin, öwretmek üçin näme etdiň? Hey bir herekete geçdiňmi? Ýok. 14-15 ýaşyna ullukan ýaş bolup gidipdir çağası. Gyýda ogly. Soraýan öwretdiňmi? Kur'an öwretdiňmi? Akida öwretdiňmi? Bir ahlak dersi, akida dersi geçildimi? Ýok. Musulman doganlar, ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Dogry musulmançylyk bolmaýar, dogry islam ýaýramaýar. O hayal dünýäsinde uçup ýörsimek biz. Ilme ähmiýet bermän, musulmançylyk islam ýaýrar diýip pikir edýän bolsak, dogry islam ýa-da içimizdäki haramlyklar öz-özünden gider diýip pikir edýän bolsak, biz hayal dünýäsinde uçup ýörsimek. Hakykatdan gopuk ýaşap ýörsimek. Dogry ilim bolmasa musulman doganlar dogry islam bolmaýar. Bolar musulmançylyk, ady musulman. Dogry ilim bolmasa, dürüst ilim bolmasa, dogry akida bolmasa, kellesine hijab taňar aşagam jinsly. Ya bolmasa dar şoňa meňleş. Dogry ilim bolmasa, dogry akida bolmasa, haja dikkeler men haja gittim diýip özüne hajaga diýdiler, soňam toýdan toýa böküp bagşylyk eder ýörer kulagyny bolup. Dogry akida, dogry ilim bolmasa, namazam okar, jumada gider. Ama arakıl toyu da gider. Toyunu aragam goýur. Başka haram yerlere de gider. Dogry akida, dogry ilim bolmasa musulmanlar onlar pire gol berdim diýip soňam gidip şirk goşar, bidgat çykarar ýa bir zat eder. Yani eger biz çyndanam dürüst bolyň musulman doganlar, dogry islamyň, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden islamynyň, sahabalaryň Peygamberimizden öwrenip dünýä ýaradan islamynyň, dogry islamynyň ýaýramaklygyny isleýän bolsak, islamyň öňe gitmekligini isleýän bolsak, özümizden başlamaly, dinimizi öwrenip ilim alyp başlamaly. Ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Amma ýanky diýenim biz ýerimizden turasymyz gelenok. Gitmege aňyrda dursun, online dersler we şoňa goşulmaga gaýrat tapmaýanlar bolýar. Bul musulman doganlar gaflat, ýaltalyk, bigaýratlyk. Emma şol ilim almaga hepde bir gün bolmanna wagt tapmaýan kişi dünýäwi bir zat üçin gije günni işlemege ýaltanmaýar, wagtam tapýar. 5 man üçin. Emma bu dünýäsine we ahiretine peýda boljak ilmi öwrenmek üçin hiç bir gaýrat ýok, ýerinden turmaýar, bir kelle agırdasy gelen ok, bir rahmet çekesi gelmeýär. Diýmek näme musulman doganlar bul gaflatdan goýanmaly.
sahabalarymyzy Allah olardan razy bolsun görelle almaly. Birje hadis üçin ýurdaşýarlar. Sahaba bola gönü Peygamberimiziň agyndan din öwrenen kişiler şonda da ýene ilim öwrenjek bolup ýurdaşýar. Biz näme? Näçe sansurayatdan bilýän, tejwidli öwreniň muallimden birje akida kitabyny geçdiňmi başyndan soňra çenni? Birje bir fiqh kitabyny geçdiňmi namazyň farzy, sünneti näme, secde nähile getmeli, usul taharat farzy, sünneti näme şu zatlar öwrenmek üçin birje kitap geçdiňmi? Musulman doganlar özümde şu soralar soramaly biz.